Vada çöllerinden giyce turtun diyemde käbirleri değişip käbirler belki içini bilen radardan kaçandırsın da ediptir de. Aslında o yerde 80 miles yani 130 kilometre saatte turup bolýar. Onun için 130 sürsen razı. Yani men ýa-da gat sürmen halamayanlar için 130 sürsen sürseňem radara düşen ok. Şimdi yine 5 on goşsaňam bolýar-da. Şo melleýin edim ýene bardat. Aslında 150 megen doğru şu yerde. 130 ursat bermeli. Täbi her ýolun elbetde ýagdaýy var. Täbi käbir ýollar vardır. 90 armandır, käbir 130 armandır. Täbi ol ýollar gowy elbetde şonuň 150 lepdirler. 90 mellep lepdirler. Ay 90 melleri 90 hiç kim süresi yok. Qaytan bahana bilen straf edilip yani onu etmendiler elbetde. 130 menem ortaşa 130 bilen sürdüm. Onun için radara düşmeýän yok. Şundan mine Chicago'ya girip gelýär belläýin edim. Bu manadanda Kaliforniya tarapda en köplenç yollar 110 bilen sürmän ruhsat berýär. Ýöne beýleki ştatlarda ýene 150 ruhsat berýän eken. Etaşyn belläýin edim. Ine netibeden şu wagt ine Chicago şäherine geldik. Elbette bu gezenişimiz vardı. Gysy videolar paýlaşyp gelýär. Sizem näme laýyk goýun, repost edin. Täbi hakykatdan maşgala gezenişin halyandan öňüne çykar belki onlara da hüwesendirici olur. Herçe hoş sağ olun. Ine netibeden Chicago şäherine geldik. 3000 kilometre ýol ýaşyp 3 günde ine inşallah enterim ýene 7000 kilometrimiz var. Onuň tamamen geçip tamamen öýmede bar eýlin. Indi ştatda görüşýänçek.